Assalamualaikum vatandaşlar. Bizden teyada havarlar geldi. Şu sebeple size teyada duyduruş veresim diýilýär. Şu yerleştiren rolümün şanından bir bizim yurdumuzun bolan ağır dostu Richard Kirton diye vaslanır özü. Nickname'i belki şol wozun işgärdir. En şoňur ýalan ingilis diline haty bardy. Şu haty göre seretsek, terjime etsek, o ýazýar şu Dr. Karvoskan ýazanyňyz haýır bolmaz diýe. Sebäbi onuň özü bir ýam haramına satylyp gullugy döwetdir. Oňa mysgaçypdyr. Şo sebeple woz şoň sözlerine ananyp ençe wagtlap hakykatda bilmänýärdi. Inem şu Richard'ın diýişine görä şoň topory şo hakda wozyň başlyklaryna hemmesine habar etdiler. Şo sebeple täze komissiýalarına bilen ýerildi. Gepim tümek geri. Adamlar o Karvosga ýazmagyň geregi ýok. Sebäbi o da şo haramlardan gullugyna oturan bir haramlaryň biri ekeni. Şoň üçin habaryňyzy poçtadan, Twitterdan ýa-da Instagramdan ýermeli. Men täzeden ýazdym şol Ganz Kluge diýip Ýewropa gazetiniň başlygy, şoň adyna ýazdym. Mene de Instagramda da oň şu ýülemesi we sahypasy we gerek bolsa o taýyp ýazdyň. Bizden size poçtasyny berýäs. Şoň poçtasyna ýazyp bilýäňiz, Twitterda da ýazyp bilýäňiz. Şo sebeple täzeden ingilis diline berýän täze täze terjimesini, täze gelen maglumatlary görä has doly hat şu ingilis diline göçüp bilersiňiz. Bu hatta mene şu rolüň şanyna sahyp bolma kopyasyny, oluny, mazmunyny berýän. Isteseniz göçürip alyňda ýerebilen poçtadan. Hemen bu dilini okajak şoň mazmunyny. Мы, граждане Туркменистана, по всему миру, пытаемся привлечь ваше внимание и рассказать вам об истинном положении туркменского народа внутри страны, переживающих этот период пандемии. В настоящее время ситуация с коронавирусом в Туркменистане достигла критической точки, и вирус каждый день уносит по 20 жизней только в одном Ашхабаде. И режим Бердымухамедова делает все, чтобы ваша комиссия не увидела истинной ситуации в стране. Родственникам погибших запрещено даже говорить об этом, и каждого умершего выдают под присмотром полиции, завернутым в клеенку, и заставляют хоронить как собак незаметно. До приезда вашей комиссии правительство приказало штрафовать любого, кто носит маску, вместо того, чтобы поощрять это. Они полностью игнорировали пандемию и ставили людей в опасную ситуацию. Когда уровень смертности увеличился, они установили лагеря для инфицированных пациентов, держали их в тесноте и пытались лечить их дымом растений. По сведениям наших родственников, проживающих внутри страны, всех больных разместили в различных строительных постройках, не имеющих элементарных условий для жизни. В частности, мы знаем, что большая часть зараженных была размещена в строительных сараях турецкой компании Polymex, где нет даже воды и элементарных санитарных условий. Также у нас есть сведения, что некоторая часть зараженных размещена в железнодорожной больнице Ашхабада вместе с остальными обычными больными, рядом с родильным отделением для новорожденных. Пожалуйста, не забудьте посетить местные регионы, деревни, центры городов и небольшие города. Диктатор Бердымухамедов в страхе за свой режим совершает открытый геноцид и истребление нашей нации. Пожалуйста, помогите нам спасти жизнь наших людей от полного истребления. Enerjinal haty ingilis diline şu şahtaky görkezlenim şunu göçürüp ýerebilirsiňiz. Şoň mazmuny şu ingilis diline terjime edilen. Howluň adamlar, işleň ýazyň, ýereň şu haty täsir bolarmy diýip umyd edýän menem. Şoň üçin oturmam her ýerden öz karnaşymyzdan madar otady howpasyna. Tapawy ýok sen milisiýaň işgäri, men işgäri, o haramzadalar ýygynyşyp oturar köşkünde. Yani belki Huday olara doğru değilsinler, cezasını versin. O haramzadalarım şu dislike koyanlar, şu roliklerin şanına, siz neyme öz karnaşınız yok mu ya yetim etsiniz mi? Eşekler. Ne için beydiğiniz? Ya siz yakımı yetimim oldunuz sizin halkında. Beytmeme, ahir son gelir size değişir. Allah'ın gadavi irvettir. Ondan tamamından masanamadatlar. Haramçılığını etmeyen halkında kömemedim. Ertesi gün neyme yakığın sıyırıp verecek mi o yurdun içinde? Eşekler. Öyle sağ olun adamlar, sağ olun oturun.